Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu we taalanyň fazlu inaýaty bilen alhamdulillah gijäni ötürdik. Bahsymyz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň muhtasar syraty-te. Zaman ki Bibi Amina ineleri wefat etýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň kefalatyny babasy Abdulmuttalib gerdenine alýar. Abdulmuttalib Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy Mekgä alyp gelýär. Alyp gelenden soň awlatlarynyň içinde oturdyp, awlatlaryna düşündirýär ki, Muhammede sizler hiç zat diýmersiňiz. Muhammet bilen ýagşy rawiýa edersiňiz. Ana bir zatlary Abdulmuttalib hemme ferzentlerine aýdyp çykýar. Abdulmuttalib Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen beter bir muhabbet etýärdi. Pygamberimiz alty ýaşynda teki inesi wefat etdi. Bilahyra Abdulmuttalib hem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sekiz ýyl-u iki aý-u on gün zindegisinden ötüp barýardy. Ýagny sekiz ýaşandy. Abdulmuttalib hem meriz boldular. Merizlik halatynda ýetinte bildi ki indi dünýadan bulam gitmeli. Pygamberimiz bary diger ýetim bolmaly babadan hem galmaly. Soň Abdulmuttalib awlatlarynyň içinde Abu Talyp nerimräkdi. Abu Talyp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen şo bilenem muhabbet etýordi. Soň Abu Talyby kygyryp geldi ýanyna. Abu Talybyň elinden tutup Abdulmuttalib aýtdy ki, Men indi Muhammedi saňa tabşyrýan. Muhammediň kefalatyny, terbiýesini, serperestligini misli ogluň ýanak anjam berersiň diýip Abu Talypdan wada aldy. Tawsiýe etýär. Abu Talyp hem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň kefalatyny gerdenine alyp, Abdulmutallibe rahatlyk berdi. Ana soň Abdulmutallib dünýadan ötdüler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi galdy Abu Talybyň elinde. Abu Talyp Pygamberimize 40 ýyldan köpüräk hyzmat eden, 40 ýyldan köpüräk. Abu Talyp Pygamberimize hyly hyzmat etdi. Abu Talybyň hyzmatyça doganlarynyň içinde ýa agalarynyň içinde hiç kim eden däldir. Abdulmuttalybam bir iki ýyl ýene hyzmat etdi oňa. Soň dünýäden ötdüler. Amma Abu Talyp bolsa Pygamberimiz bilen ta Pygamber bolandan soňam ýanynda bardy on ýyllap takryban, on ýyllap. Abu Talyp Pygamberimiziň gapdalynda hali soň geler inşallah, gapdalynda dim-dik durandylar. Ana soň Abu Talyp bilýärdi ki, Muhammet başga maýdajyk oglanlardan görä farkly. Abu Talyp muny düşünýärdi. Lehaza bir gün Mekgä beter bir kahatsallyk geldi, huşksallyk geldi, jala ýagan ýokdy. Merdim ýygnanyşyk geldi, çünki Mekge merdim maldarlyk etýärdiler, çopandarlyk etýärdiler. Merdim ýygnanyşyk geldi, Abu Talybyň ýanyna aýtdy ki, bir hile ediň ki, merdimiň çäresi bolsun. O zamanda bir muşkulat bolsa çapalak gelip Moýsefide aýtýardylar. Moýsefi soň bir talaşyny edip görýärdi. Soň Abu Talyba gelip merdim ýygnanyşyp aýdandan soň Abu Talyp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňy jawan bolandylar. Ellerinden tutdy-da Käbäniň ýanyna bardy. Arkasyny Käbä berip, ýaňky asmana garap Abu Talyp jala diledi. Jala diledi. Aýtdy ki, Käbäniň Hudasy, mana şul oglanyň tufeýlisine bizlere jala bergin. Muhammet aleýhissalama yşara etýär Abu Talyp. Şul oglanyň tufeýlisine bizlere jala indir diýip, Allah tebarek we tealadan jala diledi. Ana indi şul dua halas bolman durup, asmanda hiç bir bulut ýokdy. Amma zamany ki dua ki halas boldumy, Pygamberimiz aleýhissalam tufeýlisine jala diledi, asman kamilen abri boldy. Asman bultlaşyk boldy. Merdim çaşmanka jala gelip galdy. Ana bu rakam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama Allah Teala maýdalyk wagtynda, jawanlyk wagtyndam izzet ikram berenti. Ýaňky Abu Talyp muny bilýärdi we merdimem bilýärdi, amma merdim kelleşaklyk etdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama bawar etmediler. Abu Talyp mana şol şiri şonda Käbäniň ýanynda okyndy, jala gelensoň. Abu Talyp näme diýýär? Wa abýadu ýustasgal gamamu biwejhihi, simalul ýetama ismatun lil aramili. Manasy näme? Ýagny wa abýadu bul jawaniki aftabruý, ýagny ýüzi misle gün ýanak, aý ýanak nuraniýet oglan üçin. bultlardan jala dilenýär. Şunuň izzeti tufeýlisine jala dilenýär. Simalul ýetama, ýetimleriň dadyna ýetip duran, ismatul lil aramili, biwe aýallara panahga bolup duran jawan bul diýip Abu Talyp şir okyntylar. Anyndy Pygamberimiz aleýhissalam jawanlykda-da şunýante ýetimlere garaşyp, biwe aýallaryň hyzmatyny edip, şolaryň ýanyna baryp, kömek edip, ana şödüp ýörýärdi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Muny hemme kim hally ýörtüler şo bilen. Ondan soň Hazreti Resulullah aleýhissalam 12 ýaşa ýetişdi. 12 ýaşan bilen Abu Talyp agalary bir zat öwrensin indi diýip, tara neňke serzemini Şama karwançylar bilen goşup muny tüjarata alyp gitdi. Abu Talyp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy özem bardy içinde. Bular serzemini Şama ýetiberen bilen şo merzlerde bir jaýa Busra diýorte. Busra diýen jaýa bardy-da Abu Talyp karwanlaryny düşürdi. Ýagny istirahat üçin karwanlaryny duruzdy, haýmalar guradylar. Şo ýerde bir rahyp bardy. Bir rahyp bardy, benami Jerjis. Jerjis diýorte, amma meşhur Behiri. Behiriýe meşhurdy. Bul rahyp ýaňky Abu Talybyň karwanyny gelip agtaryberdi. Ony görýär, muny görýär, adamlara garap görýär, agtaryp ýör. Abu Talyba gelip moýsefitler habar berdi, Karwançylar, şyrakam bir nefer gelip, seň karwanyňy agtaryp ýör diýdi düýeleriň aralaryny. Soň Abu Talybu bir iki, iki-üç däne ýaşuly gelip, ýaňky rahyby tutdular. Aýtdy, Sen näme agtarýorsyň? Ýaňky rahybam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna baryndy. Ýaňky rahyp aýtdy ki, Şul oglanyň ady näme? Muhammet. Ho, kimiň kefalatynda bul? Kim bile gelen? Abu Talyp aýtdy, Meniň kefalatymda. Meň inim bolýar. Soň bul rahyp aýtdy ki, Bul diýdi, pygamber bul diýdi. Bul diýdi, Allanyň sefiri bolýar, Allaň halypasy bolýar. Aýanda-da bul pygamber bolar diýdi. Hop, Abu Talyp indi haýran galdy, olar pygamber häli neslinden gören ýoklar. Ýeddi pyşt ötendir araplar, häli pygamber gelen ýok olardan Mekgede hiç bir. Bular düşünmedi pygamber nämeligine. Soň bil ýaňky rahyp aýtdy ki, Allah Teala diýdi her zamanda ynsanlaryň öz içinden birek sefir dikläp goýýar, bir halyfa dikliýär, Allanyň farmanyny merdime ýetirer ýanak, misli ki Musa, Isa, başga öten pygamberler bulam şunýan diýdi. Abu Talyp aýtdy, Nirden bilýärsiň? Iki riwaýat bar. Bir riwaýatynda bölik gelýär. Sizler diýip falan mantyka gelen piläňiz, hiç bir daragty galmady, hiç bir daşy galmady ki, muňa ýaňky Allah Tagalaga sežde edip, ýaňky Muhammede salam bermedik bolsa. Bul gödege salam berdiler. Bul daragtlar kiba, bul halatlar kiba Allah Tagalaň pygamberinden başga hiç kime ram salam berilmeýär. Bir riwaýatda bö diýibem gelen. Ýene bir riwaýatda gelýär, Rahyp aýtdy, Bahiri, Men munuň bir nyşanasyndan bilýän diýdi. Näme nyşana? Munuň diýdi, sag tarapynda aşakrakda bir mäşýanak nyşana bar diýdi. Ýagny muhry nubuwwat ol. Pygamberimiz ketdeldiktaý olam ketdelkide oturdy. Ahyr baryp baryp kefteriň ýymartasyça bolupdy muhry nubuwwat şeýle bir tapba bardy. Bir tapba ýaňky pygamberimiziň sag şanasynda bardylar. Rahyp aýtdy ki, Men kitapda okyp gördüm öz kitabymyzda, ahyrzaman pygamberiň sag şanasynda bir tapba bolmaly. Oňa muhri nubuwwat diýilýär, ana bul tapbadan bildim diýdi. Merdim açyp gördüler, wakyýan şol tapba bar. Soň bolsa bul rahyp aýtdy ki Abu Talyba, Sen muny diýdi serzemini Şama alyp barma. Çünki Şam o bilen rumylaryň saltanadynyň aşagyndady, rumylar o ýerde bardy. Rumylar ki bar, ýa serzemini Şamyň ýahudlaram bar, bular muny oň goýmaýar diýdi. Lehaza munuň jany hatarda, sen pes muny iber yzyna diýip ýaňky rahyp towsiýe etdi. Abu Talyp soň bir gulamy ýanyna aldy-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy ýaňky gulam bilen iberip goýberdi Mekgä tarap, dubara pes. Ýagny serzemin Şamy alyp gitmediler. Indi bir riwaýatda gelýär, bir riwaýat hem däl bul. Bäzi mollalar tablyg etýär, Pygamberimiz diýýär, şo pil Abu Bekr bilen Bilalyň eline goşup goýberdi diýýär, Abu Talyp diýýär. Bul galat bul. Ýalan bul. O pile Bilal şaýat doglanam däl bolsa, Bilal. Pygamberimiz 12 ýaşda pillän. Hezreti Bilalyň nam-nyşanam ýok bolsa, eger nam-nyşan bolsadam bäbekdir o pillän. Abu Bekr bulaň içinde ýokdy karwanda, bul ýaňky riwaýat sahyh riwaýat däl bul ki, Abu Bekr bilen Bilalyň elinden goşup goýberen bolsa ýok. Belki ekser riwaýat Abu Talyp bir gulam bardy, gun dolýardy, ana şol gulamyň eline berip goýberdi. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam Mekgä geldiler. Lihaza Pygamberimiz aleýhissalam jawanlyk halatydam karubara şowkyty. Munýam bir ýalaýy dälti, işlemän ýörmedik dälti, ýetim bolsadam göwni ýokaryty, belentdi. Merdimiň her bir işini anjam berýärdi, muzd alýardy, öz harjysyny tapýardy. Jawanlyk wagtynda şunýan Pygamberimiz. Gerçi Pygamberimiziň o pile bir belli işi ýokdy, belli bir wezipesi ýokdy, amma her iş barabar geldimi anjam berýärdi. Hususan, kabile-i Beni Sa'dda çopanlyk etýärdi, çopanlyk. Çopanlyk etýärdi, bir kyrat pul alýardy. Bir kyratyň dinaryň kança hissesi bolýar? Ana şony merdim muzd berýärdi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muny anjam berýärdiler. We Pygamberimiziň ýanynda şo bilen bile şerik bolup işleýän, her işde ýapdanda bar adam kim? Saib ibni Abi Saibdi. Saib ibni Abi Saibi Mahzumi Pygamberimiz aleýhissalam ýanynda şerikdiler. Hemişe bardylar, hamkarydylar. Hakykatda Mekge fethe boldy şo bilen. Pygamberimiz aleýhissalam geldi Mekgä girip, Medineden indi. Mekgä girip gelen bilen ýaňky Saib ibni Ibni Abi Saib Pygamberimiziň ýanyna geldiler. Indi merdim gelip ýetýänmese, bulam geldi. Soň Hazreti Resulullah aleýhissalam diý ýerlerinden turup, ýaňky Saibe ellerinden tutup, Meniň byradarym gelipdir, meniň hamkarym gelipdir diýip gapdalda oturdypdy. Näme üçin? Şo jawanlyk wagtynda bile bile işliýotdylar. Jawanlyk wagtynda hamkardylar bir-birine. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam şu rakam wezipeleri jawanlykda anjam berýärdi, çopanlyk akseren eden we başga kaýsy işi ki barabar gelse munasyp ony anjam berýärdiler. Soň ana şul halatda ti Pygamberimiz 25 ýaşa ýetişdi. 25 ýaşa ýetişdi, her bir işi anjam berip ýör, amma bir belli işi ýokdy wezipesi. Soň diýär, Mekgede bir aýal bardy, izzetli, farasatly, huşýar, akylmend, hop, bul aýal hili-ha ahlakly, pully, baýamty bul. Ol benamy Hatyjatul Kubra razyýallahu taala anha. Hezreti Hatyjanyň takryban iki ärime degenti, wafat edenti, biwe galanty. Takryban 40 ýaşarlarda Hezreti Hatyja bardylar. We bul hasintäm, beter hasgärlige muňa köp gelýärdi, amma kabul eden ýokdy. Huşýar aýaldy. Soň bul hezret Hatyjaň pulkänti, merdime, gun dolar ýan adama pullaryny muzarabata berip işletýärdi, tujaratlyk etdirýärdi. Lekin merdim muňa hyýanat etýärdi. Merdim onça gundan bolup duran tujarat eden ýokdy. Soň diýer, Pygamberimiz aleýhissalam barada tahkyk etdi bul. Pygamberimiz barada tahkyk edip, tahkyk edip, bildi Pygamberimiz aleýhissalam ahlakyny, huşýarlygyny, tujarata kabilligini bilenti. Soň diýer Hazreti Hatyja Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna geldi-de, muňa aýtdy ki, Eý Muhammet diýdi, sen kaçana bir maýda-maýda işler edip ýörjek, ýa kaçana çil çopanlyk etjek, ýa kaçana çili mesela iş tapylsa etjek bolmasa etmän ýörjek. Men saňa bir iş görkezeýin ki, hem saňa faýda eder, hem maňa diýdi. Hazreti Hatyja aýtdy. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Näme iş? Hazreti Hatyja aýtdy ki, Men saňa pul bereýin, sen bolsa meniň karwanymy Şama tarap hidaýat ber. Ýagny meň karwanyma reis bol, ana şul meň pulumy sen tijaret lihazdan muzarbat et işlet, faýdasy ortamyzda pöýleşeris diýdi. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muny kabul etdiler. Hazreti Hatyja ýanlaryna bir gulamynam berdi. Pygamberimiz aleýhissalam Hatyjaň mallaryny, pullaryny alyp, serzemini Şama tarap tijarata hereket etdiler. Ana indi şu ýerde bir faýda bar bizlere. Faýda näme? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam awalama-ha belli işem ýok bolsadam iş etýärdiler öýle. Çopanlygam etdiler. Başga-başga hatda odunam getirip berýärdi merdime muzd alýardy. Bikar gezmedi ýagny. Bikar gezmän özüne harjy tapýardy bir. Ikilenjisi, ynsan belentparwaz bolmaly. Ynsan belentparwaz bolmaly. Ynsany musalman misli şahin ýan bolar diýýär, şahin ýanak bolar diýýär. Şikaryny özi edip ýer diýýär, musalman özi edip iýmeli. Özi eli bile tapmaly bir zadyny. Ana indi pygamberimize garaň jowanlykda şrakamtylar. Indi mana şul zamandadam bizler eger bir işi edip ýörüs, o şol işe edip ýörenple şükürgüzar bolalyň. Bizleriň günümiz ötüp otyr. Amma görýäs ki başga bir işde faýda köpüräk, edibem biljek, elimizdenem gelýär. Amma ony goýmalyda ol işi tutmaly. Ol işi pişe äkitmeli. Pygamberimize garaň, her iş edip gördi, edip gördi, ahyr faýdaly kaýsy? Hezret Hatyja inemiziň karwanyna hidaýat bermek. Ana fawran başga çopanlyk işlerini goýdy-da, Beli diýdi, muny aldy. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam onda haýyrlanyp gitýär. Sermaýadaram bolýar, tujjar bolýar. Hop, bil ahyra Hezret Hatyja inemiz bile izdiwaç etýär. Bul izdiwaç beter bir mübarek izdiwaç. Pygamberimiziň hemme awlatlary Hezreti Hatyja inemizden bolan. Subha. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.